Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem musulman oğullarım, yankı baştaki awwalky trakyň gürrüňini siz gulak asdyňyz. We şi bir gürrüňi ki bir näçe aý mundan owal biziň elimize gelip ýetirildi we şi bizi gaty bir narahat etdi. Otam şuň hakynda bizden başgaki musulman doganlarymyz-da tagaza etdiler. Ke sen şu musulman dogana bir zat diýseň, şuň şi ýetsekiz daýgyda aýdan gürrüňleri, aýdan zatlary we bir biesas we bibonýat guran töhmetleri zatlary bir zat eke agyr ýalan töhmet agyr bolar asmandan diýýär. Onda biz şu Hudaýyň bendesiniň gürrüňini eşidip gaty narahat bolduk. We şu Jebbe Türkmensährada, Mugyzy Türkmensährada şu günki gün şu zatlaryň hakynda gürrüň bermeklik şu jire bir bir-biriňe dopuşyp-da barahym CD urmaklyk, bir zat etmeklik hakykatynda musulman dogan meniň we biziň daş-töweregimdäki dost-oglanlaň hiç wagtda bir söýýän zadymyz-da däl we bir höwes bolup-da etýän işlerimiz-de däl şular. Emma hakykatynda musulman dogan sen şuny kabul etseň biz öz ýürek duýgymyzy aýtýas. Şu forum CD gurmaklyga şu forum bir tagsyryň getiripdi barahym bölek gürrüňini goýup ýa adyny tutman ýa bäzen narahat bolup adyny tutup şolaň aleýhine şolaň mukabylynda Şolaň jogabynda CD urmaklyk musulman dogan ýani biz wagan hesap et musulman dogan mejbur bolup bar ahym biz şili şili etýäs musulman dogan. Inälekem boldy sen şi näçe dagyga gürrüň içindeş hemmesi bir sekiz dagyga edende gürrüň diýseň boljak ki bizi we biziň ulamalarymyzy we biziň tirämizde fehimde etigatda imanda amalda gezip bilen adamlar eke şu mantagada gezip ýärler Ýeni bar-ýogumyzy ýere gömüpdir, bir forum gömüpdir ki öwürläp, çykmar ýalak gömüpdir diýipdir musulman dogan, aýtsaň boljak ýani. Oňam bir gürrüň beren adam bir märuf şahsyýet, tanylýan adam, jymgalaň menberlerinde we muhtelif menaberlerde, muhtelif mejmelerde bir gürrüň berip, saýrap, millet bir agzyny Gözläp duran adam bir geler-geçer bir aý ganymat bir ýeriň ýart-ýurtyň biri bir kep aýdypdyr-da muny indemän goýsaň-da boljak diýip, ýok o derejede hemme kişi şeýle bir ynsanyň bir şahsyýetli adamyň at-abraýly adamyň jymga menberinde oturyp millete gürrüň berýän adamyň marahym şu pyrym gelip bize jamada gürrüň bermekligi oh Gynansak-da, aýtýan kepi bar ahym. Ýagny ýüze-ýüz töhmetden başga hiç bir zat däl musulman dogan. Osam ştada bar ahym bir özümiz biz oda galýas ştada. Şul adamlar ýeke gelip öňçe şeýle bir zatlar başlaýarlar, şeýle bir töhmetler urýarlar. Osam biz-de ştada oda galýas ýa-da şul adamlara näme diýmeli? Eger jogap bermeseň Onda näme diýilýär? Falany şeýle-şeýle bir kepler aýtdy. Hiç kim olara jogap berip bilmedi. Hiç kim olaryň öňünde durup bilmedi. Nahaýatan sebäp bolýar merdimiň şolaň aýdan kepine ynanmaklyga. Eger-de eýýäm sen jogap berseň, otam näme bolýar ştada? Biz bolýas yhtylaf döretýän, yhtylaf hysyny gezip beren, ulamalaryň adyna abraýyna hemle etýän, Ahun mollanyň abraýyny alýan biz bolýas Hudaý saklasyn. Halinki öwünçäk sen hesap et şu wagt sen şi özüňiz musulman dogan şu muhtelif jemaat ki biz şu wagt türkmen sährada ba siziň haýsy biriňize bir mantagada tanylýan alym siziň öz ynam etýän ahunyňyza ynam etýän bölegiňize ynam etýän etigatly adamyňyza kesi şoň tefsirine barýarsyňyz Şolara görä aý tutýarsyň, aý, aý açmakda, aý tutmakda şolara görä bolýarsyňyz. Ýaňky aý şolara görä tutýarsyňyz. Siziň öz haýsy biriňiziň ynam etýän alymynyň mukabylynda şu forum bir adam, atly adam, abraýly adam jymgaň menberinde eger CD ursa, siz şolaryň mukabylynda näme edersiňiz? Siz ýani isleýin öňçe özüňi bas, Ötmese kesekä bas diýipdir-de. Ýa sen musulman dogan şuny özüň bir deriňe döwer siz özüňiz şuň hakynda näme edersiňiz? Aýa siz keplemän durarsyňyzmy? Aýa keplemän oturarsyňyzmy? Siziň haýsy biriňiziň hakynda şu forum CD urlupda barahym siz şoň hakynda keplemän oturypdyrsyňyz şu wagtça musulman dogan. Osam şuna bar bir näçe mundan owal mantagada paýlanyldy. We bizem şuny eşidip barahym gaty narahat bolduk. Om biz oňsa oda galyk ýalla. Şuňa jogap berilsemka, berilmesemka? Eger jogap berilmese, jogap, jogap, jogap berilasa, ýaňky aýdan gürrüň, gowga osam mantagada. Falan ahun, falan ulakan tagsyryň hakynda CD urupdyr. Oň aleýhine kepläpdir. Şoň abraýyny alypdyr. Şoň palan edipdir. Eger ýok, jogap berilmese-de, jogap bermese näme? Amma ahyrda şi daş-töweregindäki öz gezip bilen ynamly adamlaň bar. Hatda öz hanabadaňdan-da şu aýdylýan kep çynmyka diýip barahym şoňa gümän edip, seň hut şahsy özüňe näme etýär musulman dogan? Şek etmäne durly. Hem çynany köwede men bir mysal bereýin. Hazreti Aýşe razyýallahu anha Pygamber Huda aleýhissalamyň mübarek mübarek bir zenanasy şüper bir sylagly, atly, abraýly ummatda. Şo Hudaýyň bendesiniň hakyna töhmet urdular. Kimler urdular? Munafyklar urdular. We şu töhmetiň jogaby ki nauzbillah şeýle bir iş Hezreti Bibi Aýşe razyýallahu anha biziň enemiz edipdirmi, etmäpdirmi? Şu Allah tebarek we taala bendelerini imtihan etmek üçin başga bir haýsy bir hikmet ki Allah tebarek we taalaň özi şuň gözüniň astyna alypdyr. Şolar Allah taala şuň jogabyny bir aý gijä goýýar. Şu bir aýyň içinde Medine gyrdym-gyrdym kep gürrüň. Bir aýdan soňra ýagny şu ýaňky töhmetiň jogaby gelmeziň öň ýanynda şygadyr şöbheler köpelipdir, töhmetler köpelipdir, kepler köpelipdir, täwilatlar köpelipdir, aýtma-diýmeler köpelipdir. Ki nahaýatdan soňram Pygamber aleyhissalam şeke galýar. Ahyr näme etse o Pygamber? Aleyhissalatu vesselam Bibi Aýşe razyýallahu anha öýüne barýar. We şo tadan barypda Bibi Aýşe razyýallahu anha aýtdy diýýär ki, ýa Aýşe eger eden bolsaň toba et diýdi. Eger etmedik-de bolsaň Allah seň pakyň diýdi, özi beýan eder diýdi. Ta nahaýatdan şo tada Allah tebarek we taala on aýat indirip Hezreti Bibi Aýşe razyýallahu anha pakysyny beýan etýär. We sen hesap et, şuny aýtjak bolýan weli. Wagty ki töhmet urulýar. O töhmet-de şu suratynda, ýöne bir o Medine Munawweräň gürrüňde, bu wagt bi fezaýy mejazyda, CD-de bilen, zatlar bilen, sen häh diýeňde dünýäň o çetinden o çetine, türkmen dilinde bolsun, pars dilinde bolsun ýetip dur. Indi sen şu töhmete Pygamber aleýhissalatu wessalamyň özi töhmetle güýçlenensoň Pygamber şeke galypdyr musulman dogan. We Bibi Aýşe razyýallahu anh hakynda On aýaty Kuran inýär. Innellezine ja'u bil ifki usbetun minkum. Aýaty Kuran inýär. Allah tebarek we taala Hazreti Bibi Aýşe razyýallahu anh pakysyny beýan etýär. We nahaýatyn häzir güne çenli Bibi Aýşe töhmet urup bererler bar. We Pygamber aleyhissalatu da ştadyna şeke galypdyr. Etdimika, etmedimika? O musulman dogan wagty şu töhmetlere jogap berilmese, şöbhelere jogap berilmese, şu form barahym bir bolar bolmaz Aýdylan gürrüňlere jogap berilmese, näme etýär? Seň şu öz daş-töweregiňdäki musulman doganlaryňda şek etýär. Hem şondan ki pygamber bibaşa şek edipdir musulman dogan. Onsoň şu taýdan bar aýtjak bolýanym, şu tada biz ýagny musulman dogan mejbur bolup kepleýäs. Mejbur bolup aýtýas. Mejbur bolup jogap berýäs. Şol pygamber sallam hadysynda gelipdir, As-sakitu anil hak şeýtanun ahras. Haky bilip durup keplemeýän adam Lal şeýtan diýipdir. Biz indi bilýäs-dä şu Hudaýyň bendesiniň aýdanyň kepiniň haklygyny, nahaklygyny. Biz Zahydanda okaýan, biz Belujystanda okaýan, biz Pakistany gören, biz Hindustany gören, biz şuň aňyrsyna baryp gelen, şuň aňyrsynda kelle gündejikleň gürrüňde, şu kelle gün ol awunjakly kelle gündelikleriniň bir habary bar diýýär-de. Bärdäkiniň habary ýok. Ýa musulman dogan biz ahun bolup, molla bolup, hafyzy Kuran bolup, Bizden köp-köp alymlar tehassus okyp, nagadar ulamalar şuň aňyrsyna baryp gaýtdylar, görüp gaýtdylar, bilip durlar şuň haklygyny, nahaklygyny şu aýdylýan kepleň. Indi biz sada keplemän dursak, Pygamberimiz bize näme diýipdir? Lal şeýtan siz diýipdir. Oňa sada biz näme etmeli? Aýa gözläp durmaklyk bize ejaza bolarmy? Arada bir ýerik baramyzda birini çagyrdylar. Oňa şonda tehdit etýärler seni. Ki sen falan beýle şeýle öldürilseň-de öldürilamaly, wurulsaň-da wurulamaly. Men diýdim, men iki zadyň arasynda galygyl diýdim. Aýy sedi penjano Sure-i Bakarada Allah Taala şeý diýip aýtýar. Innellezine yektumune ma anzalna minel beýinati wal huda min ba'di ma beýennahu linnasi fil kitab Ulaike ýel'anuhumullah we ýel'anuhumul la'inun. Innellezine ýektumune bişek ol ulamalary ki basyrýarlar ma enzelna minel beýinati wal huda aşkar aşkar delilleri hedaýatlary basyrýarlar min ba'di ma beýennahu linnasi fil kitab Kuranda sünnetde aşkar aşkar aýdylandan soňra açyklanandan soňra basyrýarlar. Ulaike ýel'anuhumullah, şol ulamalar, şol teýf ulamalar, şol güruh ulamalary ki, hakykaty bilip basyrýarlar, ýel'anuhumullah, Allanyň lanet eden ulamalary, we ýel'anuhumul la'inun, lanet etýänleriň, lanet etýänleriň lanaty-da şoňa bolsun, illellezine tabu we aslahu we beýýenu, meger ol ulamalary ki, açyklapdyr, islah edipdirler owal eden fesatlaryny, açyklapdyrlar. Gawy aşgär Allah tebarek we taalaň aýdanyny aýdypdyr, Allah taala men şolara rahmatym bilen dolanjak diýýär. Men diýdim, sen meni ölümden gorkuzma diýdim. Ölmeklikden gorkuzma, men iki zadyň arasynda galgyl diýdim. Bir, hakyk basyryp, hakykaty basyryp, men Allaň lanatyna, ynsyjynyň lanatyna, perişdäň lanatyna men gireftar bolaýyn, ki men biiman gitdigimmi diýdim. Ýa men seniň ölümden gorkuzmaklygyňda men ölümden gorkaýyn, öldürseňiz öldüräň. Eger wagan siz bara hem häli-şindi deň urýarsyňyz, Saňa diýsem Barahym, telegramyň üstünden ýene bir sany tähdit etýärsiňiz, sen bu bolup berşmemesen edafa göbermersiz seni, palan ederis seni, palan ederis seni. O musulman dogan biz näme edeli ştada? Biz iki zadyň arasynda galyk. Ýa Allanyň razylygyny gözlemeli, ýa Allanyň razylygyny gözlemeli, ýa mahlugyň razylygyny gözlemeli. Ýa halkyň göwnüni görjek bolup halykyň göwnüne degmeli, ýa halykyň göwnüni görjek bolup halkyň göwnüne degmeli. Ýa ile görä boljak bolup biz din depelemeli bolup durus. Ýa dine görä boljak bolup, il her näme diýse şony aýtsyn diýmeli bolup dos musulman dogan. Onsoň ştada aýtjak bolýanym, biz ýani ştada mejbur bolup şu zatlary aýtma bolýar musulman dogan. Ýani etden geçip süňke ýetýär. Ine ştada sen keplemeseň çäräň ýok. Mundan owal musulman dogan şeýle. Umuman soralýar-da, sen näme nawar gurýarsyňyz? CD gurýarsyň, musulman dogan, mundan owal biz näme CD gursak, biz fakat halaty defai bir hujum edip, tahajum edip, biz öňçä başlamyzak. Öňçä özleri başlaýarlar, şu form nawar gurýarlar, ýaýratýarlar külli mantagy Türkmensährada. Ozam bu tada näçe aýlap ol dost, ol ulama, ol ahun mollaň haýyş temennasy hafyz şuňa bir zat diýeweri. Şu bizi öýden çykmaly ýalak etdi. Otam şu taýda biz keplämizde, oňa biz bolýas pitne döretýän, biz bolýas barahym yhtilafyň yzyna gezip beren. Bular näme bolýar? Bular falan ahunyň, falan alymyň ylmynda bolýarsyňmy? Hawa näme? Kepletmäň goýardy diýýär. Otam şu taýda musulman dogan. Amma men mysal uraýyn. Munda ol nagadar CD gurla. Nasıl CD gurmaklygyň sebäbi näme musulman dogan? Kim başlapdyr şuny? Inälekem men Eý kaşki men dost ýarlam ejaza berenak at tutmaklyga ýogsam ýeke ýeke men at tutup aýtmaklyga musulmandygym men teýýar. 29 gije şu radio Gürgenden palan tagsyr muhterem he külli mantykly şony tanyýa wehhabiýet tanymaly diýip 29 gije gürrüň berdi. We şu 29 gijede Henefi mezhebiň aleýhine ýüzden 95 si Henefi mezhebe ters gürrüň berdi. We şeýle bir kepledi ki, Essemmarahim, sen ýakyn-ýakyn musulman doganlaryňda şek edip dur, ki bagan falan tagtyr şeý diýip aýtýar. Bu näjre bolýar onda? Ehtiýaty okymasaň sen maňa wehhabi diýip dur, falan etmeseň wehhabi diýip dur. Om nahaýatdan ştada biz mejbur bolup, 25 gün men dersden galyp, şu CD-ni gurma bolan benamy defa ez mezheb Henefi. Ohm biz şony, biz de Hudaý üçin marahym şony paýlama bolýas beýle şeýle. Aga şeýle şeýle falan tagtyr ki töhmet urupdyr. Şu şujere şu gürrüň. Osam ştada bile biz yhtilaf döretýän. Şu aýtda bir diýsin-de, agaý falany, sen ki özüň bilimli sürýärsiň, ylymly sürýärsiň, dilewar sürýärsiň, o baryp jogap, baryp gürrüň edamaly-da. Musulman dogan baryp hem biz gürrüň etdik. Bir sagat ýarym dogruja şu Hudaýyň bendesi bilen ki 29 gije Wehhabiýet tanymaly radiodan gürrüň berdi. Üç nefer bolup lap Araz aýda bir çupba bir däne honda bilen baryp biz gürrüň edip gaýtdyk. Bir sagat ýarym. O wagt biz kim, Hafyz Ýolma kim, o bir tanylman ýören wagty, indi şu CD-leriň üstünde nagadar oglanlar biziň adymyz bilen tanyş bolupdyrlar. Bir sagat ýarymdan soňra gürrüň-de nämäň üstüne? Bir Hudaýa sygynmaklygyň üstüne. Sen nihaýatdan marahym imanyňy, ämalyňy wesile etseň, ýa-da öwlüýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna diýip aýtsaň, munda muşkil ýok, tagsyr. Şuň üstünde biz bir sagat ýarym gürrüň etdik. Allah bilen kasam, ine öňümde Kuran dur. Näme diýse gawy şo. Näme diýse gawy. Ahyrda diýdi, Men aýdamak kim diýdi. Men aýdamak diýdi, Hudaýdan gelen çagyrmaly diýip. Men ýuwaşarsyň tagsyr, sen radioda aýtýan kim sen diýdim. Ony ýa men aýdamak diýdi. Beter gawy men aýtmaýan bolsaň diýdim. Biziň-de akydamyz şu, ýa Allah, sen şu iman ämal wesile edilmeli. Nahaýatan tewessül Henefi mezhepde, ýa Allah öwlüýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna sen kabul et dogamy. Emma sen öwlüýalary sen bile çagyrmak ýok diýýäň dämi? Ýok, biz-de aýdamyzak ony. Biz şondan çykyp gaýtdyk, näme mesele gawy? Yzyňdan o welwele. Bir näçäň wehhabi gelipdir. Bize düşündirjek bolýar, bize falan etjek bolýar. Külli mantyga bar ahim, şu forum bar ahim kep gürrüň ýaýratdylar. Ony aýtjak goýaňda öňçe barylman durlanak, musulmana öňçe barylýar. Ýa inälik hem şu bar ahim şu guru Seýfiýaň hakynda biz CD vurduk. Öňräjik bile hakykaty tesewwuf diýip. We şonuň vurulmaklygynyň sebäbi näme? O muhterem seniki Akgalada men pir diýip otyrsyň. We olakam bir gömmetli mesjit salypdyrsyň. We saňa jymgyda şu wagtda wagt berilýärdi jymgydan gürrüň bermeklige şu Hudaýyň bendesine. Onsoň şonda şol jymgaň menberinden bişeref tebligiler biziň jawallarymyzy gümrah etjek bolýar, falan etjek bolýar, falan etjek bolýar. Öňçe özleri başlaýarlar, CD urýarlar, ýaýratýarlar. Ohm ptada gelipdir, biz-de bir CD uramyzda baba biz sowapçylygy kabul etýäs, tesewwufy biz-de kabul etýäs, biz-de sowapçylykda bir adymyz bar, hakykaty bizde bolmasa-da, Emma şu siziň alyp barýan tertibiňiz sowapçylyk däl. Sen jemaat teblige sen dil ýetirýärsiň, jemaat tebligiň aňyrsy ulama Hanefi mezhep. Biz seň aýtýan jüräň däl. Onsoň ştada näme bolýar? Biz bolýar ştada. Gynansak-da bar ahy, yhtylaf döretýär. Ýa nälik hem ýaň Mejmei Fykhy Türkmenistanda biz oturyşdyk-da. Biz şo tada bardyk, musulman dogan. Biz şo tada oklaşdyk şo tada ulamalar bilen. Ki şo tada dört däne gürrüň boldy. We şo tada film merdany boldy jan dogan. Film merdany boldy. Allah bize rehm etdi biz şo sowtyny men şo tada goýup zebt etdim. Şo tada film merdany boldy. Nagadyr ulamalar aýdyşdylar her ýerden. O şu tada aýady bir tarap bermeli etdiler. Meger ulamalar ki nesihatdan üçin barmaha diýdiler. Aýady üç gün tutmaly diýdiler. Şu üç günde-de subhana nahar şam bolmaly däl, zyýafat tertipde bolmaly däl, sadaka oňa muňa bilen bolmaly diýip aýdyp barhym bir tawafygy etdik. Ahyrky günüň aýy ýüzi 40 ýüzi şuňa delil barmy ýa ýokmy? Men gyzyp barşyma dört tarap gygypdym palan tagsyr. Sen şuny birçe kitapdan delil getir. Haýsy bir Hanefi mezhebiň kitabynda bar? Biz şuny gürrüň ýok. O musulmanlyk iýme bolsa biz-de iýjek. Ünälikim teýýar bolup duran zat bar iýjek bolsaň. Halan ýerinde sufra iýilmän dur meger ertden agşama. O iýilmeli bolsa musulmanlyk biz-de iýjek şondan. Delil getiriň bize. Şu türkmençe dogany edip barahym sawuşyp durup gaýtdylar. Ýarym sagat sonra, bir sagat sonra bize gaýtdyk. Şoň yzynda hulasa bir süri gürrüň edip, şu fetwany bala paýyn edip, Şuny baraky mantyga ýaýratdylar. O ussatlaryňda iki sanaga gözlemenjik imza edipdirler. Biz baryp şahsan huzury gürrüň etdik-dä şolar bilen. We Mowlana Gürgiçdi men niýe, men ýalňyşdym diýipdi, o näform ýalňyşypdyr, Allah özi kabul edýär. Ýöne der her surat indi wada sen indi Mowlana Gürgiç ýalňyşypdyr, ussat gözlemenmişik imza edipdir. Ha, nädip imza edipdir şol? Musulman dogan, gürrüň ýok ki, biz allaýasmy? Şu mejme fikyhda näme bolan gürrüňi? O sen şu filmi getiriň da. Şu filmi ki şu tada dagaýyk äwwelden ta ahyryn dagygalar şu tada şol film merdari boldy. Wagam biz allaýan bolsak, biz şoň hakynda ýalňyşýan bolsak, biz iň alyp barýan tertibimiz şoň hakynda ýalňyş bolsa ki siz millete düşündirjek bolýarsyňyz biziň alyp barýan ýolumyz tertip. Şu filmi getiriň orta musulman dogan, musulman görsünle da. Şuň hiç bir gürrüňi ýok kim şuň bir. Hemedan daşda bolsa kädinmädik musulman dogan. Dawalaşyp bermeliler. Daň haçan atýanka? Daň haçan atýanda dawa gerekmi meger? Ol okarak bir menaraň üstüne çykmaly, gözlemeli daň haçan atýar şu belli dälmiş. Keramat ygtyýarymy ýa ygtyýary dälmi? Dawaňyz barmy? Gürrüň ýok ki. Musulman dogan, gel çagyryň, tamam şi mantagada öwlüýä diýerleňizi. Dünýäň her bir çetinden öwlüýä diýerleňizi getiriň. Biz-de baraýa şeýläk filmerdar ýetjek ygtyýary keramatlaryny köketsildi. Hemme adamlar ynanyp durup gitsin. Kimiň şuňa muşkili bar-hy? Hemedan daşda bolsa kädimädik. Siz iki aýtýarsyňyz, Hudaýdan gaýry dada ýetişýär diýýärsiňiz. Öwlüýalar, pygamberler çagyranda dada ýetişýär diýýäňiz-ä siz. Bolsa dada ýetişýän bolsa şi Hemedan daşda bolsa kädimädik gürrüň ýok ki. Siz geliň, inälekem bir däne medad oklaýly, bir däne hutýar oklaýly. Haýsy bir zady oklaýan bolsaň okla. Siz-de şu çagyrýanlaryňyzy çagyryň. Gelsin galdyrsynlar şulary, götersinler şulary, üýtgetsinler şulary musulman dogan. Siziň şu öwlüýä diýip duranyň ki uçýan saklaýan bolsa, maşyny saklaýan bolsa, motor saklaýan bolsa musulman dogan men ýamanlygym ýok. Men bir teleke niýetli adam däl elhamdülillah. Men sizden haýyşym şi, bize hakykaty kökediň. Wagan ýetişýänligi çyn bolsa, he? Wagan keramat siziň ygtyýaryňyzda bolsa, Wagan şu Mejmei Fykhy Türkmensährada biziň zebt eden sesimiz gaty burit bolan bolsa, git getir şu äsli film musulman dogan. Goý görsün millet ki biziň allap berenimiz bar ahy millete belli bolsun ki eger wagan biz allaýan bolsa Hudaý saklasyn. Onam şu taýdan wada ýani şi CD urmaklyga biz sebäpde öňçe şuny öňçe özleri başlaýarlar musulman dogan. Mantygy kelalada ýaň näçe ýyl mundan owal Küllen Hanefi mezhebi zir suala saldy. Tarwan sekiz rekat okymaly, talagy salasaň üstünde gürrüň edip, maturidiler kafir, eş'eriler kafir, jamaat tebligiler kafir, ulamaý zahydan kafir, homsaň ulamaý diýubend kafir, hemme fetwaýy küfr bermän durdy. Hatda şahsy meň öz hakymda, kitabym hakynda, ki şoň kitabym hakynda elinde kitap ýazypdyr, şoň şu Amanlahuň ýazan kitaby-da Allaň kitaby däl, şunda ýalňyşsy bolmasa boljakmy näme? Eger bir kitap tapylsa ki şonda ýalňyş bolmasyn, onda Allah tebarek we taalaň Kuranda aýtýany ki, Welew kâne min indi gaýrillah, eger şu Kuran Allahyň tarapyndan bolmasa, Allahyň tarapyndan gaýrynyň tarapyndan bolsa, şunda siz yhlas taparsyňyz diýýär. Tenha kitaby ki, şonda gürrüň ýok Kuran. O bu Amanlahyň ýazan kitaby, munda hetmi ýalňyş ýok däldir, bardyr musulman dogan. Emma şu Hudaýyň bendesi gelip şu jozwe ýazyp zat edip, doful ha doful, her ýerik jozwe ýaýradyp, Otam soňram da wagty ki biz gelýäs-da mejbur bolýaň CD gurýarsyň. Am näme bolýar wa? Amallahyň yhtilaf döretýär mantygada. Yhtilafyň elinde. Şo jozwäm giren wagty ki meň öz kitabym hakynda ýazylan jozwäni getirip men öýde goýamda, öýdäki egri süňkden bolan şony okypdyr-da şoň sowady bar. Şony okypdyr, okaýandan soňra maňa näme diýýär? Kary diýýär, şuňda aýtýan bir orunam bar-ha diýýär. Okypdyr, şöpe düşüpdir, kimiň öz hanabadaňa? Men howaň bellisi bolar soram hakykaty barlygy ýa ýoklugy diýdim. Soram jogabymy berdim, soram gane boldular ki, şolaň aýtýan keplerşiň hakyny musulman dogan ýalňyşmyş diýip. Otam şo taýdama musulman dogan şuny men ýani aýtjak bolýan. Biz nahaýatdan ýani hiç bir yhtilaf döredip, bir ahunyň elini CD gurup, bir zat edip, bir jire tertip biziň tertibimizde ýok. Emma biz näme edeýli? Sen özüňiz biziň ýerimize goýuň. Menber ke siziň eliňizde. Radio-da ke siziň eliňizde. Telewizion-da ke siziň eliňizde. Jymgalar zatlar-da ke siziň eliňizde. Tamamen menaberler siziň eliňizde. Biz-ä şu arada gezip beren adam. Biziň elimizde bijir zatlar ýok. Bolasa CD bar. Bu daş-töwerek musulman doganlar bar. Soraýarlar zat etýärler. O şöpe ijat bolupdyr. Şuny biz nädip çyklamaly? Şundan başga musulman dogan bize ýani ýol ýok ýani. Ohm şo aýtjak bolýanym bar şu gürrüňe-de. Eger jogap berilse, Näme bolýar? Biz bolýar yhtilaf döretýän, ajap bir gürrüň. Eger jogap berilmese-de musulman falan alymyň ylmyny gördüňmi? Mufti Azamy Türkmen sähra bolýar o. Asyl bar saýrap duran şo bolýar, falan edip duran şo bolýar. Musulman dogan gynansak-da beýlede. Ine kem bolsa şi bir yhtilafy Türkmen sähra biz başlamzak ki şuny. Awwaldan bada. Saly çelhefden bäri biz dünýä gelmedik wagtymyz şo zamanda Wehhabi Osmani bolup Bir-birine gyz bermäni, zat etmäni, biz şony hut şo zamanyň ulamalaryndan Supamerdi ahun Şirmämmetli, Hajy Abdyl ahun rahmetullahi aleýhiň şägirdi, ýakyn şägirdi. Şolardan biz şuň agzyndan eşitdik, şu awwaldan bir bolup gelýän gürrüň, biziň başlan gürrüňimiz däl, awwaldan-da şu şiddet bilen bar. Şundan-da güýçlüräk bar. Ýöne bu wagtda CD zat bolansoň, indi beter ýüze käräk çykýar fezaý mejazydan, şoňa meňzeş musulman dogan. Oňam bar bu gürrüňler awwal-da bar ýani. Men bolsam, ýene wada ştada men sadaja gürrüň edýän musulman dogan. Biz yhtilafy gürrüň bilen işimiz ýok. Biz esen yhtilafy gürrüň agzamyzak. Yhtilafy gürrüň diýenler näme? Biziň aýtýan gürrüňlerimiz yhtilafy gürrüň däl. Biziň aýtýan gürrüňimiz hak bilen batylyň gürrüňi, halal bilen haramyň gürrüňi. Şirk bilen towhidiň gürrüňi, bidgat bilen sünnetiň gürrüňi. Yhtilafy gürrüň diýýärler näme? Yhtilafy gürrüň diýýärler şu baba, mezhepde bir zatlar bolýar, musulmanda iki däne kowul bolýar. Haman sen şu wagt iki wagt namaz okaýaňda, desseňje durmalymy ýa ymam birazajyk öwräk durmalymy? Şuň üçin tebabuty raý ba. O şulma rahim şuň üstüne gürrüň edip durulanak. Ýa kamat aýtmalymy aýtmaly dälmi? Hop şerli wakaýda gelipdir öz şeraýaty bilen. Hop ýeri aýtsa aýdar-da. Indi şuňa bar musulman dogan manasyn gürrüň edip duran zady ýok. Ýa täret suw hamany nejismi ýa nejis dälmi? Mezhepde tafawut raý bar. Fetwa haýsyna berlipdir? Aslem fetwa berilmäpdir. Şuňa meňzeş awunjak-döwünjek gürrüňler iki bar. Ku şuny ara salyp gürrüň edilip ýörene alhamdulillah musulman dogan. Emma agzalýan gürrüň musulman dogan halal haramyň gürrüňi, dogry egriň gürrüňi, şirki towhidiň gürrüňi bir zatlar iki biziň Henefi mezhebiň kitabynda syrahadan gelipdir. Ahun gelip gürrüň berýär. Biz gulagymyz bilen eşiden adamyz. Baryp özüne şahsan-da gürrüňdeş bolduk. Jymgadan gürrüň berýärdi. Dünýeden gitdi bende. Ol okan mantygy Türkmenistanyň ahuny. Jymgadan gürrüň berýär. Hawa şu wagt şu jymga gününi şu öwlüleň zatlaň ruhlary şu wagt gelip durandyr. Olarda doga hantamadyr. Men şahsy özüm baryp mesjidinde gürrüňdeş boldum. Tagsyr sen şeýle kim şu aýtýan kitabyň Dagaýgul ahbar diýerler. Şu kitap kimiň kitaplygy belli däl. Üç däne musannefe şu nisbet berýärler. Sen şuny nireden aýtýarsyň? Iläli kim Meşkatdan men delil okydym, Kurandan delil okydym, palan delil okydym. Tagsyr şuň jogabyny maňa berseň, näme şi? Onda bally seň öz bilýän zadyň senden bir kän zat bu diý. O maňa jogap diýýär-de, o kän zat bolsa sen indiki jumada, iki juma geçer, ýene şo gürrüň aýtýarlar. Hom, sen şu taýda näme etmeli? O Henefi mezhebiň öz kitabynda, fykhy kitapda, Men kale inne erwahil meşaýih haziretun ýekfuru, her kim öwlüýalaň, meşaýyhlaryň ruhy hazyr-nazyr diýip aýtsa, şu gelip du, görüp du diýip aýtsa, şu küfür diýipdir-de, küfür agydaşy, günah kebireşi, kafir diýdigi däl, küfür diýdigi, her bir küfür kafirçilik däl musulman dogan. Onuň ştada sen baryp soraňda, Sen bilen maňa bişim-bişim edip baraňy sag-aman seni ýol salyp görýärler. Yzyňdan-da sen maňa hem şuparym maňa hem gol-gol oturýarlar. Kefalaýny yhtilafy gürrüňiň yzynda. Ýok, musulman dogan, biz yhtilafy gürrüň bilen esen işimiz ýok. Biziň gürrüňimiz hak bilen batylyň gürrüň. Onsoň şu taýdan görde musulman dogan, biz hiç bir başga bir maksat ýok. Siz bilen şuparym maňa hem bir garşy-garşy durulýar. Babar et şuny musalametamiz gawulyk bilen hel etjek bolup alada edilýär öňünçä, emma başartmaýarlar dogrusy, başartmaýarlar. O sen şu wagt bendere-de baryp biz gürrüňdeş bolduk. Saňa diýsem barahym, o pişkemlere-de baryp biz gürrüňdeş bolduk. Ondan başga-da nagadar biz gürrüňdeş bolduk. Osam baraňda sen jogap berip bilenaklar saňa. O siz aýtýarsyňyz, size näme diýer? Aman Allah, el çek babajan, kep düşündirip bolan hem oňa. Kabul etdirip bolmaýar kime? Kabul eden agas sen. O gözüňe döneýin, kabul etmeýäs dämi biz? Işi barmyşyň. Biz bir näçe nefer. Eger sana gezek galsa, metjide gezek galsa, mekdebe gezek galsa, hüjrä gezek galsa, elhamdülillah biziň sanymyz sizden kem däl. Siz iki ştada mantykly Hudaýdan gaýry çagyrman kesýäňiz. Hut şu Kümüşdepäň özünde dört hüjre bolsa, şoň üç hüjresiniň agydasy bir Hudaýa sygynmaklykda bir. Tapawut raýlar iki arada bar, o juda gäne gürrüň. Şuň işi barmy? Şu näçe nefer biz, bir üç nefer biz. Şu dilewarrak bolup, zadrak bolup, hulasa biz ara girip durus Hudaý diýip, biziň alyp barýan ýolumyz ýalňyşmy? Siziň ýanyňyza baramyzda, siz ulakan tagsyrylaryň ýanyna baramyzda, biz siz bize kepil düşündirip bilmeýäňizmi? Ýa biz düşümsizlige urup bara hem ters meteklige salyp, siziň aýdanyňyza gulak asmaýasmy? Işi ýok-da şoň, näme işi bar şoň? Musulman dogan, çagyryň bizi, haýsy bir mejmee çagyryň, şu tada biz dustana oturyşaýly, Açylsyn-da şu gürrüň. Film merdari bolsun ýöne. Şon biz indi ynamymyz ýok bu eden tejribelerimiz bilen baryp gürrüňdeş bolaňda ýüzüňe bir porum yzyňdan çapmana durýarlar, yzyndan gapmana durýarlar musulman. Biz asla ynamymyz ýok. Hody Mejmei Fykhy Türkmensähraň özi bize ulakan bir dersi ybrat ki, ki näme diýip ýaşasa film merdari etmedik şuny. Otursynlar. Açylsyn-da şu gürrüň biz näçe jawan oglan musulman dogan. Geliň gürrüň açylsyn. Şunda bar heý bir kynçylyk bar musulman dogan. Onsoň şu taýdan bar musulman dogan. Ýa özem mundan owal CD gurulýar, zat edilýär. Şuň sebäbi özi. Ýa enerken wede bir teke filmleri bejerilýär. Bilmeýän ol ulakan tagsyrylaryň hakynda bar hem film bejerilýär. Şoň gapdalynda Ýarmäde ahun tagsyryň bar hem filmiň gapdalynda meň filmimi goýýarlar. Bilmeýän Jelal Karyň filminiň gapdalynda meň filmimi goýýarlar. Ýa olaň gürrüňiniň gapdalynda meň filmimi goýup bar meni ýamanlaýarlar. Şy meň işim däl. Şuny her kim etýär özi etýär. We men şu zatlara rezaýetym-da ýok etmeklige. Emma men aýdan kemiň üstünde durun ýöne. Men wagty äkiz haram diýipdirin, men heniz-de haram diýýän. Äkiziň haramlygyny ahun molla gerekkä, 60 ýaşandan siz soradan görüň. Ömür saýa türkmen sözi eşidilip beren gürrüň. Ýene we-de şuny aýtjak bolýan. Şo gürrüňlerde musulman dogan biziň dogrulan zadymyz däl. Meň öz äleyhime-de bejerýärler. Allah bersin jogaplar men näme diýin ah. Hody barasyn Amrikaýy falan falan diýip barahym film bejereli hop näme etmeli kim şonuň öňüne geçip bilýär. Hem çynanyki şolary men rezaýetym ýok bejermeklige bir kese nakes bejerip göbertdir paýlap göbertdir. Şoňa meňzeş filmlerde men bejeremak meň adamlarym bejerenak meň barahym gatnaşyp berelem bejerenak hop biri bejeripdir paýlapdyr gelin attyfardan çykandan soňra sen ta başyny çekip dolap alýançaň barahym o maksadyna barypdyr Hudaý saklasyn. Otam şo taýdan bar musulman dogan ýani biz sizden ulamaý mantagadan wagan siziki gamy ummat sizde bar gamy türkmen sähra sizde bar siz şuňa türkmen sähra şerif diýip özüňiz barada hem şuny bir yftihar edip aýtýarsyňyz şu forum şuny ullaýarsyňyz türkmen milleti hemme zadyna gaýym musulman dogan hormatly Täçhumyda huntana muhterem musulman doganym sen gel inşallah otur şöýli wagan sen şu gadar dilewarlyk sende bar şu gadar jüret sende bar şu gadar sende bir Ilim diýip özüň şuny aýdyp dursaň musulman dogan men senden tagaza etýän. We her kimiki siz şu wagan siz alyp barýan tertip ýalňyş bolsa siz şuny geliň oturşyň siz wagan bir gaýga gyryl siz şeýdip gezip ýärsiňiz. Siz eger biziň wagan bir alyp barýan tertibimiz şu öwe gitmeýänini aglamasaňyz aý özi aýdar goýar ýörer diýip siz ýatmaly siz rahatjak. Emma siz rahat ýatybileňzak. Siz ganymat ýer bolsa çapjak bolup başyňyza gaý, gapjak bolup başyňyza gaý, depjek bolup başyňyza gaý musulman dogan. Şuň näme işi bar ahym? Siz geliň oturyşyň inşallah taala. Biz inşallah haýsy bir mekany hususyda siz çagyryň bizi, biz-de baraýly, siz-de geliň. Inşallah oturyp munazara edeýli. Film merdari bolsun. O biziň bilmeýänligimizi, biziň jogap berip bilmeýänligimizi millet özi görüp düşüner musulman dogan. Milletiň akly-huşy alhamdulillah jaýynda ahy. Onam şu taýdan görde, ýagny şu wagt şu mantagada nagadar zähmetler çekildi. Aga gelýär Ketir Pişgemberden Garasuwa gelýär, Garasuwa. Şo taýda gelip gürrüň berýär. Günde-günaşa kelaslar bolupdy. Toýlarda zatlarda näreler gurlupdy. O siz ki şygadar harja, borja galyp zähmet çekýärsiňiz. Biz aga aýtýas, biz şundan Kelala 150 kilometr mezende. Biz ketaplarymyzy göterip şundan barjak. Agaý falany sen-de aňyrdan on bäş kilometr gel Kelala. Biz oturyşaýly ştada, film berdaly bolsun. O nahaýatdan marak munazara edeýli. O bilen oňuşmasak bir gadam öwde goýaýly. Siz nämeden çekilýärsiňiz musulman dogan? Men heran ýani düýnüň günde şi fezaý mejazyda bir Hudaýyň bendesi iddia edipdir. Şi ýaňky Kelalada şefaati inkar edigdi. Küllen kyýamat gün şefaat ýok diýipdi uly Hudaý sakga. Hususy barypdy dos-ogly gürrüňdeş boldular. Onuň nihaýatem fezaý mejazyda gelip iddia edipdir, aga şu mesele şefaatda her kim mubahala etjek bolsa men teýýar. Ajap bir adam. Onsoň şondan men peýam berdim şu guruhyň öňçe adresiniň kommentini berdiler, ýaňky linkini berdiler. Onsoň men girdim içerik, agşamara aga şeýle şeýle men şu wagt dersim bar. Ýasydan sonra men munazara da geljek, mubahala her kim geljek bolsa gel men teýýar diýdi. Ondan haýtan şu guruha men girdim, munazara etdik şu taýda dostana. Bäş-alty däne soraga jogap berip bilmän. Şon fezaý mejazyda hiç wagtda ýeňip bolmaýar. O taýda oturan ýerinde köpçüligine gyşaryp halan kepini ýazyp otyr saňa. Sen bir zat soraýarsyň, o başga bir zat diýýär. Bäş-alty zada jogap berip bilmäni, ahyrda, men diýdim, gel-le mumahala etjek bolsaň diýdim. Ýoturyp doga edeýin-le. Hudaýa sal sen kime şekiň bar? A Allah tebarek we taala şekiň barmy? Kyýamata şekiň barmy? Seni alyp barýan ýoluňa şekiň barmy? Şeý diýeňde sawlyp urýarlar. Sufraň başynda özüne görä bir şir. Emma meýdana gelme bolanda, Mutäessifana musulman dogan bar ahim, yzyň gaýtýarlar ýani. Onsoň şo taýdan boldy musulman dogan, ýani babar etdi şu şu biziň türkmen sähramyzda nagadyr muşkilatlar bar. Hejap niräk barýar? Sünnetler niräk barýar? Bidgatlar ýoň bolugly. Halaf şerigatlar ýoň bolugly. Ohm şu arada şu ittihada ýetmeli biz. Emma ittihada ýetmeklik biçe gyýmeti. Näme ber? Ittihada ýetmeklik eger şundan çirim bolsa ki şu bir halaf sünnet zatlar täýit edip, aý ganymat bolsa bolar. Türkmen milleti saklaýly, türkmeni saklamak biziň niýetimiz ýok. Biz din saklamak niýetimiz bar. Biz Kurana sünnete amyl bolmak niýetimiz bar musulman dogan. Türkmen meniň gowmum, türkmen meň dilimi, meň gowmyýetimi belli etýär. Meň howýeti ijtimaýy şahsyýet şahsym belli etýär. Emma şahsyýet taýdan men musulman. Meň hiç zadym türkmeniňkide. Ne meň sakgalym türkmeniňki, ne şi meň geýim türkmenden gelipdir, ne şi telläm, ne şi durulan ýazyp duran kitaplar, ne metjidimiz, ne azanymyz, ne jymgamyz, ne hajymyz, hiç ne bir nikamyz, ne biziň hijabymyz, hiç bir zat musulmanlygymyz türkmeniňki däl. Ki biz bu günki gün hem gelip türkmene daýanýarys, türkmen şeý diýýär diýip. Biz ittihada biz teýýar, emma ittihad der näme, näme hak bilen, nämäň bonýady bilen, Hanefi mezhebiň bonýady bilen. Geleli inşallah Kur'ana sünnete Hanefi mezhebi paýbent bolaýly. Bu da käwagtda da aldanmasynlar. Bagyşla aldanmasynlar diýen. Aldanmasynlar. Aý bize falan tagsyr aýtdy boldy. Şoň aýdan bize ertir gün kyýamat gününe delil. Musulman dogan beýle bir zat ýok. Baýat tahkyk etmeli. Baýat hakykata ýetmeli. Aýy siýek sure Tawbany bardan okyň siz. Si siýek sure Tawbany bardan okyň. Şo tada Allah tebarek we taala aýat indiripdir. Aýat inmekiň sebäbi näme? Addi ibn Hatim razyýallahu anhu, Hatim Taýyň ogul şi, musulman bolupdyr. Awal mesihimişdik. Onam Kurany wagty okyp barýar, okyp barýar, okyp barýar, bir para, iki para, üç para, sekiz para, dokuz para, on para, sure Toba baranda, şu aýy si siýek sure Toba baranda, şu tada durdy diýýär. Näme diýdi? Şi Allah Taalanyň nauzubbillah şu aýtýan töhmetçi diýdi. Şu Hudaý Taalanyň şu aýdyp durany bizde ýok diýdi. Näme aýtdy Allah Taala? Ittehadu ahbarahum we ruhbanahum arbaban min dunillah wal Mesih ibn Meryem. Ýehudiler, mesihiler ittehadu tutundylar. Ahbarahum öz ulamalaryny we ruhbanahum öz barahyn deýerde gezip ýören rahiplerini arbaban min dunillah Allahdan gaýry Rab tutundylar. Allahdan gaýry Hudaý tutundylar. Allahdan gaýry ilah tutundylar. Allahdan gaýryny şular Hudaý tutundylar. Allahdan gaýryny ilah tutundylar. Allahdan gaýry ibadet etdiler. Geldi diýip Pygamber Huda aleyhisselam mübarek mähzerine ýa Resulallah aleyhissalatu vesselam. Allah Taala bize şeý diýipdi, biz ulamalary ibadet edemzak. Biz keşiş, papa, gyssysy, ruhbanlary biz ibadet edemzak. Allah Taala bize şeý diýmekligi näme bolýar ýa Resulallah? Bize töhmet bolup görünýär şeý. Pygamber sallam aýtdy diýýär, meger siziň ulamalaryňyz halaly haram edende, haramy halal edende, şolaň sylag-hormaty derekli siz şolara görä bolmadyňmy? Hawa, bolduk ýa Resulallah. Öz ad-abraýyňdan gorkup, şolara görä bolmaklyk bolduňyzmy? Bolduk ýa Resulallah. Pygamber sallam näme diýdi diýýär? Ines ibadet kerden ulema diýdi. Ulamalaryň ybadaty diýen şi. Çünki palan tagsyr aýtýar, biziň taýpamyzdan, biziň tohum-tijimizden, şu biziň ulakan tagsyrymyz sylag-hormaty jaýynda saklaň. Emma haka hak diýmesek, nahaka nahak diýmesek, at, abraý, sylag, hormaty orta gelipdi barahym, Halykyň göwnüne degip halkyň göwnüni görjek bolsak, iliň göwnüni görüpdi bar diniň göwnüni barahym ýykjak bolsak, onda halk seň elahyň bolugly, falan alym seň elahyň bolugly, falan ahun seň mäbudyň bolugly musulman dogan. Il seň elahyň bolugly. Gürrüň şoň üstüne. Çünki falany aýtdy, hulasa şo-da bilýändir bir zady. Bilip durup tahkyk etmänjek ertirki gün kyýamat güni Hudaý Tagalaň ýanyna baranda biilmi bilmedim men ýa-da düşünişmedim men ol hergiz barahym Allah Tagalaň ýanynda ozur däl ýagny Pygamber sallam özi aýdypdyr-da şu ummat 70 bölek boljak diýipdir. Boljakdygyny aýdypdyr bize bol diýen zady ýok. Boljak şu diýipdir. Biri hak şoň diýipdir. Haýsy hak ýa Resulallah? Ellezine hum ma ana we aleyhi ashabi. Men bilen ýaranymyň ýoluny tutan diýipdir. Şu men bilen ýaranymyň ýoly diýen musulman dogan ehli sünnet wel jemaat şo. Şu dört mezhebiň içinde oýnaýar şu gürrüň. Bizde Henefi mezhep elhamdülillah. Biz şu öz alyp barýan ýolumyzda şu Henefi mezhep maňa saňa hak. Şunda Kur'ana görä, sünnete görä, şerigata görä şundan ters hiç bir höküm ýok. Käwagtlar şu mantagada gaýry mukalletler bar mezhebe paýbentde adamlar. Men şolara-da barha barha aýtdym. Ki musulman dogan, biz Henefi mezhep. Eger şu Henefi mezhepde Kur'ana, sünnete, ecmadan, kyýasdan delilsiz bir zat bar bolsa, Getiriň biz toba etjek güne Henefi mezhepden diýip. We siz musulman doganlarym ki mantagada biz siz Henefi diýip dursaňyz, musulman dogan, gel şu aýdylýan zatlar bar şu ara salyň. Henefi mezhepde näme bolsa bar ahym. Şony öwe süreýli inşallah taala hakykat bize beter belli bolar. Hazreti Bilal radyýallahu anh diýýär, Leýse beýnel hakky wal batyl illel batyl. Hak bilen batylyň arasynda näme bar? Batyl bar. Ýöne hak bir zat, batyl bir zat. Şu arada bir oňşup boljak zat ýok musulman dogan. Ýöne wagtyky bir zat halal bolupdy, bu zat haram bolupdy, şu ortada näpar oňuşmaklyk bolar? Megeriňki batyla oňuşma bolar. Wagtyky bir zat jaýyz bolupdy, najaýyz bolupdy, şu tada şuňa näpar oňuşyp bolar? Wagtyky bir zat sünnet bolupdy, bir zat bedgat bolupdy, şu arada musulman dogan näpar oňuşyp bolar, musulman dogan? Onsoň şu taýdan inşallah bar ahim şi Awal ahyr Allah Taala towfyk bersin. Indi şi musulman doganymyzyň bar ahim şi ýeten bar ahim şi aýdan gürrüňlerine biz baraýly indi. Şu uran töhmetler ýeke bar ahim. Töhmet bir ýetek dagyň içinde hormatly Täçhumad ahun tana şi wekili ýylgaýda kepläpdir Hudaýyň bendesi. Bu gürrüň beripdir bir mesjidiň zahyran iftitahiýasy. O şo tada şu gürrüňleri şo aýdypdyr. Ýani şi bir ýetek daýga gürrüň bilen sen diý bizi gömüpdir. Öwrüläp çykmaz ýaly gyzyp gömüpdir. Biz indi näme ýüzümize iliň arasynda gürrüň bereýli. Eger şulara jogap berilmese, pygambary inkar etýän biz bolupdyrys, nauzubilla. Pygambara barahym bot diýen biz bolupdyrys, senemi ekber diýen biz bolupdyrys, ýa Resulallah diýeňde biri muşrik diýen biz bolupdyrys. Bilmeýän, şoňa meňzeş barahym sadaka ölüňini bişirilende itiň eti ýalak diýen biz bolupdyrys. Onsoň o gidip töwerekde okyp, o tada saňa diýsem, jemaat tebligiň bonýady bilen gidip-de barahym, o tada barahym adamlaryň sanyny eltip beripdir, dolar elýän biz bolupdyrys. Hormatly tagsyr, sen bir agyz aýda-da kafir siz bolupdyrsyň diýip aýda. Şu zada bir adam şu zady etse, bize şoňa kafir diýip aýtýar. Bir adam wagty Pygamber sallallahu ekber diýse, wallahi ona şo kafir şo. Şoňa hiç bir şek ýok musulman dogan. Wagty ki meni now'iýe ahun ýa biziň emsalymyzda gidipdi Pakistandan bir zatdan adamlaň sanyny eltip şolardan dolar alýan bolsak din furuş biz bolýasa musulman dogan. O sen bir agyz bize musulman ne? Aý adamlar şeýle şeýle şulaň yzyna düşmäň gyzyňyzy beren bolsaňyz nikasy çözülýär şuň şu seň aýtýan jaýyň bilen şo jaý bolýar musulman dogan. O şiti bar ahym ýani bir gaty gynanç ýani men şu gürrüňi şu wagt beresim gelipdi duranok. Wagtym da ýok dogrusy. O tada mekdep bize gözeşip dur. Ha, ýazma zatlar bize gözeşip dur, bozma zatlar bize gözeşip dur, gijäň kelasy bize gözeşip dur. Nagadar gürrüňler bize gözeşip dur. Inäle kim şu kyýam, şefaati inkar edip duran adamlar kelalada. Inäle kim şu CD-ni sormuşyň, CD-sini gurjak inşallah. Olar da bize gözeşip dur. Sen gelip ştada indi şu gelip şu töhmetleri aýtmaklyň zat etmek musulman dogan biz ýani gaty bir gynanjakly ýani wede hormatly Täçmyrat ahun tana musulman doganym seň şu eden işiň aýdan gürrüň bilen ýani biziki ineme okypdyrys dört ýyl men şahsy öz öz çeken zähmetiň bir çet jaryny aýdaýyn näçe ýyl biz okypdyrys dünýäň işini kenara goýup okypdyrys garaşy gara bagryň ýetse razy aýlanyp dursa razy şuňa biz ýürek düwüp okypdyrys ondan zenan oglan şygty gidipdiris barahym o Beluçystana Şo tada barahym dört ýyl okypdyrys. Şo tada taňa diýsem barahym bir dogry suw süýji suw tapylanak. Ol akardan gidip getirmeli süýji suw aljak bolsaň. Nefit ýok. Biz ol hurma baglaryň içinden gurýan ýene bir zady palta bilen çapyp ýene bir zat edip, ony tanaba dolap süýräp şol goşuň tozanly hyýabanlaryň içinden süýräp alyp gaýdan biz gije uklamda diýersiň başyna ukyň gelende turup ulakan aý palta bilen Safydy demir özde demir agaç döwüp, ukudan açylyp, ýene-de ahyrda kitabyň üstünde ýatyp galýan biz bolduk. Şu kitap ýazjak bolup, dört ýylyň içinde şu kitaby ýazjak bolup, gözi eýneki bolan biz bolduk. Ýagny sen bir agyz musulman dogan şu sekiz daýga medeni gürrüň bilen şuň bar-ýoguny ýere döküp, ýere urup, öwürläp sen dogan gardaş tohmy diş seň ýüzüň gözlemer ýalak etmekde musulman dogan bi ýagny bir gaty bir gynanç sen ertir kyýamat güni muňa jogap bermeli bolarsyň emma jogap berip bilmersiň musulman dogan megeliňki sen şu aýdan kepleriňden halysana toba edipde barahym älel elan iliň arasynda men şunuň hakynda ýalňyşdym diýip aýdamasyň musulman dogan ondan baraýly indi şuň bölejik bölejik şu muhterem musulman doganyma şu aýdan gürrüňlerime men mejbur bolup jogap berjek musulman dogan Onda aýdaýyn bir zat wada, men Jemaat Tebligiň ulamalaryndan. Men Jemaat Tebligi däl ýöne. Jemaat Tebligi öz menheji bilen. Biz Jemaat Tebligi gowy görýäs. O Jemaat Tebligiň bar ulamalarynyň elinde biz okydyk. Biz-de şolaryň ulamalarynyň biri, şonuň içinde gezip gördük, bolup gördük, zat edip gördük. Emma Jemaat Tebligi öz menhejinde menheji bir, has menheji bar. Ol musulman dogan olara dil ýetirmekligiň, oňa inşallah öwräkde men inşallah gürrüň bereýin. Allah temjen towfyk bersin. Indi Hajy ahun şol awalky hormatly Täçmyrat ahun tanaň aýdan gürrüňini goý. Ki şoň aýdanyna görä men şu bir näsarak bir ýürek söz bir aýtjak gürrüňlem bar. Gyzabatly musulman dogan size galypdyr. Goý ahun aga şony.